Milli Halat Etiş Komitetiniň döreden M2 gizli gullugy Owganistandan Türkmenistana narkotrafigiň dördesi köpelendiği barada maglumat berdi. Owganistandaky çeşmelerimiziň hem habar bermegine göre Owganistandan Türkmenistana uly meşberde neşe serişdeler geçirilip başlandy. Neşani Türkmenistan tarapy talap edýändigi üçin Owganistandan neşe serişdelerini geçirýän ýörükde toporlaryň sany 100'ü geçendigi anyk maglumatlar bilen tasdiklanyldy. Şol yüzden gowrak toporlaryň arasynda Owganistan türkmenler hem yer alýandygy aýdylýar. Türkmenistanyň Owganistandaky elçisi Hoja Öwezow we konsulu Bazarbay Käbäýew neşe serişdeleriniň Türkmenistana geçirilmegi üçin narkotrafik toporlarynyň döredilmeginde uly goşantlarynyň bardygy ortaga çykaryldy. Ýagny bu iki şahys neşanyň Owganistandaky sargıtçylar diýilse hem kim bolmaz. M2'nin şu wagt içinde Türkmenistana izgiderli geçirilýän neşe serişdelerini şu görnüşde biziň bilen paýlaşdy. Aýda 80 000 paket çilim görnüşinde, aýda 80 000 paket tawletke görnüşinde metafetamin we aýda 2 tonna golay geroin. Bu görkezlenler tasdiklanan mukdar. Mundan başga da entek tasdiklanmayan mukdarlar hem bar diýip M2 aşağı çizdi. Bu ady geçen neşe serişdelerini köpülenç guşgudan galkan ağa kodu bilen murtly bir adamyň dolandyrmagyňda Türkmenistanyň içine kabul edilýändigi tasdiklanyldy. Owganistandaky neşe serişdeleri Birleşen Milletleri hem gaýgylandyrýar. Onuň aýtmagyna görä, Amerikanyň Birleşen Ştatlary Owganistandan çykan badyna göknaryň ekilişi 3 hesse köpeldi diýip belläp geçdi. Taliban hökümeti islamçyl görünüp, göknaryň ekilmeginiň islama görä dogry däldigini agzy bilen aýtsa da, iş üstünde göknara göz yumulýar, ýa-da öňüne almaga Talibanyň güýji ýetmeýär. Netijede göknar bir ýyl mundan öňküsinden has köp ekilýär. Emma Türkmenistanda narkotrafigiň köpelmeginiň sebäbi Owganistanda göknaryň köp ekilýändigi däl. Eýsem Niýazow döwründe ýüredilen neşe siýasatynyň täzeden dikeldiriljek bolýandygy sebäpli Türkmenistanda narkotrafik artdyryldy diýip M2 belläp geçdi. Niýazow döwründe neşanyň ýörükde köpüldilmeginiň esasy sebäbi halkyň demografiýasyny bozup, halky hiççilik garşylyk bermedýäli etmekdi we şonu şol döwürde başaryp bildiler. Netijede ýurduň çagalary ýetim galdy, aýallar bolsa dul galdy we demografik çöküşlük başlady. 2020-nji ýylda halkyň ayaklanmagy bilen bilelikde ýollar ýapylyp, henide çende doly açylmady. Doly açylmaýanlygynyň sebäbi bolsa, nädip halky täzeden sessizlige gömüp bolar diýilen soraga jogap gözleýändikleridir. Ine şol soragyň jogaby Russiýadan taklimat tökmünde geldi. Türkmenistan täzeden neşä boğun. M2 bu meseleni häzirlikçe şu şekilde çözüp boljakdygyny öňe sürýär. Ene atalar çağalaryny neşe serişdelerden goramak üçin ýakyndan gözgülök bolmalydyrlar. Yurttaşynda bolan ene atalaryň iýberen pullarynyň hasabyny bilgiderli sorap durmaklary we çağalaryna neşe serişdeler barada düşündiriş işler geçmekleri gerekli. Muallimlerden huşkar bolunmalydyr. Sebäbi Niýazow döwründe köprak muallimlaryň kömegi bilen nesil zäherlenipdi. Bu betbagçylygyň öňüne almak üçin peýdaly bolup biljek her türlü maglumaty Milli Halat Etiş Komiteti bilen paýlaşmalydyr. Täze Türkmenistan doly işe girýänçe şu aýdylan tertipde çağalaryň howpsuzlygyny amala aşyrmak mümkin bolup biler.